Hormatly ildeşler, birnäçe gün mundan öň Türkmenistan Hysmy Telegram kanalymyza bir sany dokument gelip gowuşdy. Ve şu dokumenti okap, menem sessiz galyp bilem ýok. Menem öz düşünjemi, pikirimi aýdaýyn diýdim. Şu ýerde men şuny okaýyn başda. Soňra dowam ederis. Orta Aziýanyň dört döwletinde elde edilen hasabata görä, Gazagystanda saglyk we akyl taýdan näsag çagalaryň sany 2021-nji ýylda 24 prosent düşdi. Şol bir wagtyň özünde, Türkmenistanda näsag çagalaryň sany 87 prosent ýokarlandy. Türkmenistanyň jenaýatçy toparynyň bilim ministriniň berýän hasabatyna görä, mekdep-internatlarda, ýetimler öýünde, Akyl we beden taýdan näsag çagalaryň sany 2022, 2023 ýyllar aralygynda 17,4 prosent ýokarlandy we sebäpleri görkezilmedik diýýär. Ine ildeşler, ine şunuň ýaly dokument. Indi men bu dokumenti okap nähili netijä geldim? Bu dokumentde näme diýip ýazylan? Bu dokumentde bir milletiň tragediýasy diýýär. Ýagny bir ülkäniň ülkäge gelen bir katastrofa diýýär. Şuny ýaly netijä geldim men muny. Ine bizler 4-5 ýyllardan bäri ekrana çykýas, düşündirýäs, bolup duran bolup geçen zatlary aýdyp berýäs, bolup duran zatlary aýdyp berýäs. Ine şöyle men az ekrana goýjak. Dokumentler, kagyzlary, ýagny suratlary, wideolary. Ine bular netije. Bize şunça ýyldan bäri hep netijeler bilen göreşipmiz. Ýöne sebäplerini az agzap geçdik. Bularyň şu dokumentiň aşagynda şu zat ýazylan dokumentde aşagynda uly-uly bir sebäpler bar. We bu sebäpler näme? Bu sebäpler ben az biraz şu aýdyp bereýin. Ýöne bular böyle zynjyrlama ýaly gelýär. Zynjyrlama. Birinjiden birinji sebäbi işsizlik. Ýagny ekonomikanyň düşükligi, ekonomikanyň ýoklugy, işsizlik. Işsizlik nämä getirýär? Işsizlik garyplyga getirýär. Garyplyk nämä getirýär? Garyplyk iýmitsizlige getirýär. Ýagny bir adam dogry düzgün iýmit alyp iýip bilmeýär. Iýmitiň ýoklugy nämä getirýär? Iýmitiň ýoklugy adamda, adamyň organizmine immunitetini düşürýär. Immunitetiň düşügi nämä getirýär? Immunitetiň düşügi hroniçeskiý kesellere getirýär. We bu zatlaryň sebäpleri näme? Bu zabat bu zatlaryň sebäpleri bilimsizlik. Bilimiň ýoklugy. Bilimiň ýoklugy nämä getirýär? Bilimiň ýoklugy medisinanyň ýoklugyna getirýär. Medisina. Bu ne mesela Türkmenistanda hemme bilýär ony. Pul berip okuwa girýärler. Pul berip okuwa giren wagty näme bolýar? Dogry düzgün işini bilýän, ýagny doktorlar ýetişmeýär, spesialistler ýok. Spesialistler bolmany üçin şu eneler şunuň ýaly çagalar dogurýar. Akyl we beden taýdan näsag çagalar dogulýar ülkede. Bilimiň ýoklugy, heme internetiň ýoklugy, medisinanyň ýoklugy, ýagny internetiň ýoklugy medisinanyň ýoklugynanam getirýär. Adamlar özi meselem internetde ine bärde biz Türkiýede internet bolany üçin bir ýerimiz agyrýan ýagdaýynda internete görüp girip şu agyrýan ýerimizi näme bolany munuň sebäpleri näme diýip tapyp alyp görüp özümize özümize bejergi berip bilýäs. Ýagny bu kyn däl. Ýöne bizede şu internetiň ýok bolany üçin ine şunuň häzirki netijelere geldik. Ine munuň sebäpleri şu. Ine soň bilimiň ýoklugy dedik. Bilimiň ýoklugy. Bilimiň ýoklugy, medisinanyň ýoklugy göwreli eneleriň çagalary hem özüni hem çagalaryny nähili ýetişdirjegini bilmeýän ýagdaýlara getirýär. Netijesi şu bolýar. Soň ekologiýanyň kirligi. Ekologiýanyň kirligi, sanitariýanyň ýoklugy, epidemiýa ýurtuň içinde. Ady tutulmaýan keseller bar. Ýaňy aýdyp geçdim, hroniçeskiý keseller bolýar dediler. Bolýar. Ýöne şu hroniçeskiý keseller ine mysal üçin bizlerde gepatit keselleri, rak keseller häzir soňky günler, soňky döwürlerde köpeldi. Spid kesel, onuň hiç agzy ady tutulmaýar o keseller ýasaklandy Türkmenistanyň içinde. Ine bulam medisinanyň hem ýoklugyna, bilimiň hem ýoklugyna ýoklugynyň netijesi ine şular. Ine ýadyňyzda bolsa ekologiýanyň kirligi ine wideolarymyzda köp görkezýäs hawa nämelerde gepleşiklerimizde. Kanalizasiýalaryň agzyny açyk durýany köçelerde, köpçülikleriň tualetlary nähili kirli, hemme daşara çykyp duran nämeler, hapalary. Soň zir-zibilleriň, musorlaryň köçelerde ýatmasy, ine şulam adamyň saglygyna, bir eneniň saglygyna, göwreli eneniň saglygyna köp zyýany bar. Olam çaganyň ine şuna akyl hem beden taýdan näsag dogulmasyna köp zarar bar. Ýagny netijesi şu. Soň ýene näme dedik? Ýadyňyza düşen bolsa, geçen bir gepleşikde aýdyp geçirdiler. Ýolöten ilimizde näme dediler? Kükürt fabrikasy bar, ýöne şu kükürtler daşarda açylyp ýatan diýip. Soňam şu bir näme çykardylar-a? Tozanjyk tozanjyk bar diýip şu koronawirus döwründe koronawirusyň adyny ýasaklap tozanjyk bar dediler. Şundan näçe adam keselläp, näçe adam ölüp gitdi şundan. Şunuň koronawirusyň bejergisini bermen tozanjyk diýip. Tozanjyk nirden gelýär? Tozanjyk ýaňky kükürtlerden gelýär. Ekologiýanyň kirliginden gelýär. Soňra-da sosial üpjünçilik. Sosial üpjünçilik hiç bir sosial üpjünçiligimiz ýok bizleriň. Ne maýyplara, ne-de göwreli enelere hiç zat ýa-da taze doglan çagalara hiç bir sosial üpjünçiligi ýok. Ine bulam nämeden gelýär? Bulam ine baý döwlet diýýäs. Ine Gyzylaý guramasy bar. Gyzylaý guramasy aslynda ine şu zatlary hemmesini üpjün üpjün etmeli şu halky şu zatlar bilen üpjün etmeli. Ýöne gynansagam o zat sosial ýagny ýarym Gyzylaý guramamyz hiç zada ýaramaýar. Hiç bir işi ýok. Soň dördünji ýerde baý döwlet diýes. Ýöne garap otyrys hiç bir halka bu zatlar ýagny baýlygymyz bize nesip etmeýär. Ýagny bizler üçin harjanmaýar bu zatlar. Indi Türkmenistanda näçe gezek aýdyp geçdik hazir kanunlary okap otyrys-da Türkmenistanyň kanunlary işlemeýär diýdik. Konstitusiýa düýbünden ýok diýýäs. Ýykyldy konstitusiýa diýýäs. Ýöne şu Türkmenistanyň konstitusiýasynyň birnäçe maddasy bar. Şu ýerde şu zatlar aslynda kanun taýdan bar. Döwlet üpjün etmeli şu zatlary. Ýöne gynansam bu zatlar sadeje kagyzda galam bilen çyrşanyp galýar. Men az şunuň birnäçesini size okap bereýin. Soňra netijesini özüňiz çykararsyňyz. Ine şu ýerde Türkmenistanyň 53-nji maddasy bar. Her bir adamyň jany we saglygy üçin amatly daşky gurşawa, onuň ýagdaýy barada hakyky maglumata we ekologiýa kanunçylygyň bozulmagy ýa-da tebigy betbagtçylyk netijesinde saglygy we emlägine ýetirilen zyýany öweziniň dolunmagyna hukugy bardyr. Döwlet ilatyň sagdyn ýaşaýyş şertlerini goramak, üpjün etmek, daşky gurşawy goramak we onuň durnukly ýagdaýyny saklamak maksady bilen tebigy baýlyklardan rejeli peýdalanylyşyna gözegçilik edýär. Ine, ildeşler, ine şu 53-nji maddada, ýagny bizlerem şu baýlyklar bilen peýdalanyp bilýäs eken. Ýöne ne bizleriň saglygymyza, ne daşky gurşawa hiç bir harjama edilmeýär. Ýagny adam gymmatlygymyz hiç ýok ýurtumyzda. Hiç zat goralmaýar. Şunuň az ýene bir sany madda bar. Men şuny dowam edin okaýyn size. 52-nji madda ildeşler. Her bir adamyň saglygyny gorap saklamaga, şol sanda döwlet saglygy goraýyş edaralarynyň hyzmatlaryndan mugt peýdalanmaga hukugy bardyr. Tölegli lukmançylyk we tebipçilik hyzmatlaryny etmegine etmege kanunda bellenen esaslarda we tertipde ýol berilýär. Ine ildeşler. Ine hiç bir saglyk medisina taýdan hiç halka peýda ýok. Hiç bir zat bilen üpjünçilik edilmeýär. Ine bilýäňiz muny. Bir agyr kesel bolanda ildeşlerimiz bejergisiz bir kesel bolanda ýurt daşyna çykmaly bolýar. Ýöne şunuň ýaly baý döwletde ýaşaýas diýýäs. Baýlyklarymyz bar, baýly resurs baýlyklarymyz bar diýýäs. Ýöne näme üçin şunuň ýaly apparaturalar, tehnikalar, haşal-haşal bolnisalar, hastanalar gurulýar? Ýöne näme üçin tehnikalar alynmaýar? Näme üçin halk mugt hyzmat görmeýär? Şunuň ýaly baýlyklarymyz bolsa. Näme üçin bu zatlar edilmeýär bize halk üçin? Hany döwlet adam üçindi? Näme üçin maýyplara hyzmat edilmeýär? Näme üçin maýyplaryň, çagalaryň, eneleriň sosial üpjünçiligi ýok? Ine bärde ýazylan sosial üpjünçiligi bolmaly. Halka hyzmat etmeli. Ýöne gynansam bizlerde ýok. Indi ýene bir sany maddany okap geçin. 54-nji madda. Raýatlaryň ýaşy boýunça näsaglan maýyp bolan, işe ukuplygyny, ekleýjini ýitiren, işsiz bolan halatlarynda we gaýry kanun kanuny esas boýunça durmuş üpjünçiligine hukugy bardyr. Ýaş maşgalalara, köp çagaly maşgalalara, ata-enesinden mahrum bolan çagalara, weteranlara we döwlet ýa-da jemgyýetiň bähbitlerini goramakda saglygyny ýitiren adamlara döwlet we jemgyýetçilik serişdelerinden goşmaça goldaw we ýeňillikler berilýär. Ine ildeşler, kanunda bar şu zatlar. Ýöne şulardan haýsymyz peýdalanyp bildik? Maýyplaryň ýagdaýyny görýäňiz. Ýetimler öýüň ýagdaýyny görýäňiz, internatlary görýäňiz, nähili ýagdaýda. U siz Aşgabatda seretmäň, Aşgabat öý aýry bir özi bir aýry respublika bu. Aşgabatda hemme zat gülala-güllük. Näme üçin? Çünki daşary ýurtdan gelen turistler üçin, daşary ýurtdan gelen guramalar üçin ulary fasad edip görkezmeli. Ýöne başga welaýatlara gitsek, nähili ýagdaýlarda ýaşaýarlar, maýyplar, gar, garrylar öýi. Hiç bir eneýe, meselem, eneýe göwreli bir geline hiç bir göwreli wagty medisina kömegi ýok. Ine biz Türkiýede görýäs bärde. Göwreli bolan ýagdaýynda bir gelin, bir ene nähili döwlet tarapyndan e, garşylap e, sporty bolsun, gimnastikasy bolsun, e, witaminlary bolsun, hemme zat üpjün edýärler. Hemme zat bar üpjünçiligi. Çagalary hem takji. Çagalarda ine ýaňy ekologiýanyň kirligi dedik. Çagalaryň ine bärde Türkiýede e, parklar bar. Çagalar taza howada dem alyp, ýagny kisloroddan peýdalanyp, agaçlar, agaçlardan, göklerden, ýaşyllardan peýdalanyp, nähili edip daşarda oýnap howa alýarlar. Ýöne bizlerde näme? Hemme ýer topur. Agaç goýmadyňyz, agaçlary kesip gutardyňyz. Munuň ýerine ýolka ekdiňiz, işe ýaramaýan. Hiç bir kislorodyň, ýa ekologiýanyň ýoklugy, kisloroddan howa alyp bilmeýär, taza howa ýok. Her ýerde zawod, fabrikalar, ine Lebap welaýatynda Çarjowda him zawody bilýäňiz ildeşler. Şurada nähili tütün çykýar, gara tütün. Ine şo hem ekologiýany bozup duran. Başga welaýatlarda başga bir gaz fabrika zawod zawodlar bar. E, neftiň çykýan zawodlary bar. Ine şular halka, ýagny jemgyýete nähili zyýanlary bar. Ýöne şunuň üstünde işleýän hiç zat ýok, hiç bir gurama ýok. Biziň ekologiýa ekologiýamyz täze tutjak. Ine şu adamyň saglygyna, organizmine nähili zyýanlary bar. Bir eneniň e, çagasyna göwreli wagt çagasyna nähili zyýany bar. Ine şunuň üçin ine şu tragediýa geldik bizler. Epidemiýanyň epidemiýadan ýurduň içi kesel keselçilikden doly. Ýani men e, şunuň ýaly edip aý ýadyma düşen ýadyma düşen aýdyp berýän-de, şu zynjyrlama geldik dedi-de, ýene ýadyma düşeninem aýdyp berýän. Şuda şu maddalarda ýazylan zatlaryň hiç birinden hem bizler üpjün edip, e, ýani üpjünçiligimiz ýok. Ildeşler. Eger bar bolsa ýazyň bar diýip. Men şu zatlaryň hiç birini göremok. Dogry, çaga 3 ýaşyna çenli näçe manatdy? Biz alýas şuny çagalara. Ýani meniň agtyklarym alýar, men däl. 300 manat, ýani bir ýarym million bolady köne pul bilen. Ýani düşünmeýän, bilmeýän ildeşlerimiz üçin aýdýan. Ana şu bu özüne pampersine hem ýetmeýär häzirki döwürde. Ine çagalar kaşa bilen dopolinitelnyý pitaniýa bilen ösdüler. Çünki enesiniň süti ýok. Näme üçin ýok? Dogry düzgün pitaniýa pitasiýa edip bilen ýok. Garyplyk, iýmitsizlik, immunitetiniň düşügi, düşükligi. Ine, ine şu şu ýagdaýlar enede süt bolmaýar. Süt emip emip ulalmaýan bebek, bäbek immuniteti düşük bolýar. Bu nämä getirýär? Keselçilige getirýär, ölümçilige çenli getirýär. Ine ildeşler, ine şu meniň düşünjelerim, pikirlerim, ine şu tragediýanyň sebäpleri, netijeleri, ýa netijeleriň sebäpleri ine şular bolup duran zatlaryň. Oturyň oýlanyň. Ýani 87 prosent demek bu gaty bir uly zat demek. Ýani bir Milletiň ýok bolup gitmegine kakoýta azjyk galdy diýmek. Näme demek? Ýagny milletiň ýok boluşy demek. Nesliň ýok boluşy demek. Şonuň üçin hem bizlerde ilat sany az. Hiç näçe ýyllardan bäri köpelmeýär bu ilat sany. 4-5 million diýip e, görkeziler, ýöne 4-5 million däl. Gün-günden ölümler köpelýär, gün-günden çagalaryň ölümi köpelýär. Ýagny çaga ölümi köp. E, dünýä boýunça iň aşagda e, üçünjimi, dördünji ýerde durýas çaga ölümi boýunça. Näme üçin bu zatlar? Ine şu zatlaryň netijeleriň sebäpleri ine şular. Ine şu 80 87% diýip aýtdylar, görkezdiler dokumentde. Ine şu demek. Ýagny bizler ýok bolup gidýäs demek. Neslimiz ýok demek. Sag boluň ildeşler. Düşünip oturyň, netije çykaryň.